Türkmenistanyň raýatlary öz watanyna gaýdyp barmak umydy bilen Istanbulyň halkara aeroportuna ýygnanmagyny dowam etdirýärler. Azatlyk radiosynyň habarçylarynyň garaşsyz medeniýet çeşmeleriniň we sosial ulamlardaky hasaplaryň habar bermegine görä ýüzlerçe türkmen raýaty günde bu ýere ýygnanýar. Türkmenistana adaty howa gatnawynyň ýene-ýem ýoly goýulmanlygy sebäpli Türkiýede galan türkmen raýatlary türkmen hökümetiň guraýan ýuridik uçarlaryna münmegi umyt edýärler. Adam hukuklary boýunça Türkmen Helsinki fondunyň 3 awgustda ýaýradan habaryna görä Istanbulyň halkara aeroportuna ýygnanan türkmen raýatlarynyň arasynda dartgynlylyk artýar. 2 awgustda türkmen migrantlary Istanbulyň howa menzilindäki kassa hüjüm edip başladylar. 200 golay adam bir ýolagçy ýerine 2 bilet satýan türkmen howa ýollarynyň işärleriniň hilegärliklerinden nägilelik bildirdi. Howa menzilindäki türkmenler konsullugyň wekillerini garaşdyrylar, emma olar görünmedi diýip Türkmen Helsinki fondy ýazýar. Bu aralykda sosial ulgamlarda peýda bolan video ýazgylarda Istanbulyň aeroportunyň binasynda türkmen howa ýollary ofisiniň öňünde tutuş giňişligi dolduran köp adamy görmek bolýar. Adamlar bu ýere Türkmenistana gitmek mümkinçiligini talap edip üşärler we gaharlanýarlar. Videolaryň birinde mehelle fethedip bir çağıla ýalyň polisiýa şäher tarapyndan urulmagyna uly nägilelik bildirýär. Bir neçe ay bäri Türkmenistanyň raýatlary türkmen hökümeti tarapyndan gurnalýan seýrek uçarlarda ýurduna gitmek umydy bilen Istanbulyň howa menziline ýygyderli ýygnanýarlar. Türkmenistan COVID-19 pandemiýasy sebäpli 2020-nji ýylyň mart aýynda toktadan Türkiýe adaty uçar gatnawlaryny ýene-ýem dikeltmedi. İýul aýynyň başynda Istanbulyň aeroportuna barýan türkmen raýatlarynyň sany epesli artdy. Käbir türkmenler bir neçe aýlap şol ýerde galýarlar, köpleriň gidere başga ýeri ýok. 17-nji ýylda Türkmenistanyň öňe golay raýaty Istanbulyň aeroportuna ýygnanyp watanyna gitmek mümkinçiligini talap etdiler. Şol gün hökümet tarapyndan planlaşdyrylan charter uçar Istanbuldan Türkmenistana ugrapdy. Aeroportda ýygnanan märekäniň basyş astynda şol gün adaty bolmadyk ýagdaýda türkmen raýatlarynyň ýygynyň Türkmenistandan Istanbula ikinji uçar barpdy. Bu aralykda Istanbulyň Türkmenistanyň konsullugynyň öňünde şu neçenli ullaka nowatlar saklanýar. Türkmen Helsinki fondunyň habaryna görä 1 awgustda Türkmenistanyň konsullugynyň daşynda 350-500 adam aralygynda nowat düzülipdir. Ýygnananlar konsullukdan zerur bolan kagyzlaryny hem dokumentlaryny almak üçin şol ýere barpdyr. Türkmen Helsinki fondy dören ýagdaý barada şeýle habar berýär. Öýländen soňra adamlar nägilelik bildirip başladylar. Käbirleri konsulun gelmegini talap etdiler. Näletleri eşidildi. Biz uzyn gün jokrama ystada günüň aşagynda durýarys. Adamlary kösemegi bet edin diýen nägilelikleri eşidilýärdi. Raýatlar gaharlandylar we bu adamlaryň aýdan iň sadaja sözlerdir diýip Türkmen Helsinki fondunyň habarynda şeýle-de beýlekileriň konsulluk işärleriniň ýaltylygyna nägilelik bildirenligini, başgalaryň bolsa konsulluk işärleriniň gelýänleri köp ýyllap gödek çemeleşenligine gaharlananlygy aýdylýar. Ahirinde kimdir biri binanyň penjeresini döwdi, gan döküldi. Konsulluk işärleri polisiýa jaň etdi diýip Türkmen Helsinki fondy habar berýär. İnsan hukuklaryny goraýjy gurama şaýatlara salgylanyp Türkmen konsullugynyň işärleriniň ýygnanan adamlara video ýazgylary gadagan edenligini we adamdan 2 adamy video ýazgylaryny telefonlaryndan öçürmäge mejbur edenligini habar berdi. Konsullugyň işärleriniň biri raýatlara iş wagtyndan artyk işlemege wada berdi. Şol gün raýatlary kabul etmek 21:00 çenli dowam etdi. Konsullugyň käbir işärleri kadr ýetmezçiliginden zeýrenip, bu arada käbir baranlara gurrun berdiler diýilip habarda aýdylýar. Konsullugyň öňündäki uly nowatlar bir näçe ay bäri dowam edýär. Iýun aýynda Azatlyň Istanbuldaky habarçylary her gün bir näçe ýüz adamyň Türkmen konsullugynyň öňünde ýygnanýanlygyny gurrun berdiler. Bir näçe gün nowatda duran adamlar pasportlaryny täzelemege ýa-da dörli zerur şahadatnamalaryny almaga synanýarlar. Konsullugyň öňünde bolup geçýän zatlary garaşsyz medeniýet çeşmelerinde hem sosial ulgamlarynda çap edilen videolarda hem görmek bolýar. Türkmenistanyň Gündoğur Lewap welaýatynda soňky bir aýyň dowamında 4 ýaş oglan öz janyny kast etdi. Şeýle-de ýene 2 ýaşly suwda gark boldy. Bu ýagdaýlary tasdiklatmagy başaran Azatlyň Twitter'däki çeşmesi paçygaly hadiselerin welaýatyň dolandyrys merkezi Türkmenabadda we Çärçew etrafynda ýüze çykandygyny belledi. Azatlykda helak bolanlaryň şahsiýeti, olaryň ýaşaýan sebäbi barada maglumat bolsa-da, merhumlaryň ýakynlary bilen gurulaşyp degisli ruhsat alynmandygy sebäpli bu jikmejikleri aýan etmekden saklanýar. İýul aýyny aýry-aýry ýagdaýlarda 4 ýigit özüni helaklady. Olaryň ikisi entek ýokary klas okuwçylardy. Beýleki ikisi hem 25 ýaşa ýetmedik ýigitlerdi.
olaryň hiç biri entek durmuş toýuny hem tutmany. Diýip yerli çeşmämiz gurrun berdi. Ol geçen aýda Türkmenabadyň saglyk ýolunyň goloýundaky ýapda suw düşmekçi bolan mektebe suýul gatnap başlamaly bir ýaş oglunyň gark bolup ýogalandygyny aýtdy. Mundan başga da 3-nji awgustda bir ýaş okuwçy oglan Türkmenabadyň Nevitçiler etrapçysynyň goloýundan geçýän suwa kawasyna gaçyp ýitirim boldy. Bu waka şaýat bolanlar oglanyň suwa çümeninden soň ýerine çykmanlygyny gurrun berdiler. Çarşenbe günü yerli gulluklar onun gözlegini ençeme sagatlap alıp barsalar da onu tapıp bilmediler. Olar oğlanın ula ihtimallik bilen helak bolanlygyny aýtdylar. Diýip çeşmämiz sözüne goşdy. Gurrunga edilen ýokurky paçygaly hadiseler barada Türkmenabadyň we Çärje etrabynyň degisli häkimliklerinden we polisiýa edarlaryndan maglumat almak başartmady. Azatlyk ýurtdaky dowam edýän ýiti ykdysady krizisiň arasynda esasan hem dürli çärlere toplanýan pullary tapyp bilmeýän ýaş oglandyr gyzlaryň özlerini helakleýändigi barada maglumat berip gelýär. Türkmen häkimetleri bu barada hiç kili statistika bermeýärler. Galy berside soňky döwür has köpelendigi aýdylýan ýaşlaryň arasyndaky bu hili paçygaly ýagdaýlar barada mesele gozgamaýarlar. Sol bir wagtda Azatlyň habarçysy bilen söhbetdeş bolan bilim pudugynda zähmet çekýän yerli bir tynçy ýaşlaryň arasyndaky geljegi bolan barha artýan umytdylygy tinleýändigini anyktady. Ýurtdaky ykdysady krizis adamlaryň uzalym kyn durmuşyny has agyrlaşdyrýar we işsiz, gazançsyz, azyk almagy pullary ýetmeýän maskalalara agyr täsir etirýär. Bu sebäpli ýokary okuwy girip bilmeýän, maskala gurup bilmeýän ýaş adamlaryň käbiri çykylgysyzlykdan utanyp öz janyny kast etmäge tinenşýarlar. Galy berside ýaşlar ýurtdaky ýaýran paraxorlyk sebäpli pullary bolmasa, diňe bir öz ukyplarynyň hasabyna geljek gurup bilmejekliklerini aýdyp umytdylyga uçraýarlar diýip atlandyrylmasyzlygyny soran yerli bilim işgäri gurrun berdi. 2019-njy ýylda Merkezi Aziýada adamlaryň öz janlaryny kast etmeginiň 30 ýyllyk maglumatlaryna sin berilende, Türkmenistanda ýylda her 100.000 raýatdan 15,8 adamyň özüni helakleýändigi aýdyldy. Bu Merkezi Aziýa sebitinde Kazakstandan soňky ikinji uly görkeziji bolupdy. Türkmenistanda öz janyny kast edýän adamlar barada açyk statistika maglumatlar çap edilmeýär. Emma yerli tynçylar, Azatlyň habarçylary bu meseleniň Türkmen hökümetiniň halkary gurumlaryna berýän resmi maglumatlarynda görkezilisinden has çynlyky bolmagynyň mümkindigini aýdarlar. Türkmen metbugaty Türkmenistanda ýaşlar üçin giň mümkinçilikleriň döredilýändigini aýdar. Ýöne 10 miňlerçe türkmen ýaşlary daşary ýurtlarda, hususan da Türkiýede eklenji üçin agyr şertlerde zähmet çekýär. Galy berside Türkmenistanyň çağlar baglaryndan tä ýokary okuw jaýlaryna, ol ýerden iş ýerlerine çelini ýaýran alym berim ýaşlaryň adalaty bolan ynanjyna zarba urýar diýip Azatlyň söhbetdeşleri belleýärler. Türkmenistanda aýal gyzlar gözegçilik we batyş astyny galýar jins deňligini kanun taýdan kepilýän ýurtda iş ýüzünde aýallar haksyz görünýär. Türkmen hökümeti aýallara özüne terenjan bermegi, daş sypatyny özüçe taýlamagy, ulug sürmegi gadagan edýärkä jemgyýetde aýallar babatyndaky şahsy edinetdilik hem güýçlenýär. Köpçülüge ma'lum bolan soňky video türkmen zenanlarynyň gündelik durmuşynda zulum pidaty bolýandygyny açaçan görkezýär. Gahar gadaba menen orta ýaşly erkek adam aýaly köpçülügiň öňünde rehimsiz durýar. Adam gıygırýar, paýyş sözlerini gaýgyrmaýar we aldygyndan aýaly urýar hem ýere ýykyp depýär. Erkek köşeşip bilmän ýene-de janana topulýar. Bu ýagdaý 2,5 minutlap dowam edýän videoda jübüdiň jaýdan çykyp gitmegi bilen tamamlanýar. 3-nji awgustda Azatlyk radiosyna gowşan bu 2,5 minutlyk video gözellik salonunda orta ýaşly aýal maşgalanyň ýenjilmegi bilen başlanýar. Videodan görünýär bu ýerde ona golay başga janan bar, olar gorky hem nägirelik bildirýärler. Azatlyk radiosynyň çeşmesi bu videonyň köşedäki salonlaryň birinde alınandygyny aýdar. Aýal maşgala edilýän zulumy görkezýän bu videony ilkinji bolup Türkmen News garaşsyz neşri çap etdi. Neşir okujylaryna salgylanyp bu ýagdaýyň Aşgabatyň golaýyndaky köşe etrafynda bolandygyny öňe sürýär. Elit nedilip atlandyrylýan jaýlaryň birinji gatynda gözellik salonlary we şoňa meňzeş deshalar ýerleşýär diýilip 3-nji awgustda çap bolan maglumatda bellenýär.
Türkmenistanly jananlar görk meselesinde soňky aýlarda häkimetler tarapyndan bir gytyşa duçar boldy. Aprel aýynyň başynda görülip eşidilmedik derejede güýçlenen gödökçülük netijesinde aýal gyzlara kosmetika terişdelerini ulanmak, saçyny boyamak, manikür etmek, dar eşik we jeans giymek gadagan edildi. Ýüzüne botoks etdiren, emeli kirpik oturdan we göğsüne ulaldan janan maşgalalar polisiýa tarapyndan taklandy, jerime var edildi. Käbir halatlarda işinden kowuldy. Bunun bilen bilelikde gözellik salonlary hem köpçülüklerin yapıldığı sonra çäkli derejede açyldy. Türkmenistanda da köpçülüklerin uzyn köýnek giýen we ýaly gatanýan jananlardan soňky aýlarda köýneklerin giň bolmagy milli nagyşly türkmen balagyny giýmek we başyny örtmek talaby da has güýçlendi. Iýun aýynyň ortalarynda jananlaryň görküne gödökçülük olaryň içki giýimlerine hem barp etdi. Azatlyk radiosynyň habarçysynyň 15-nji ýylda beren habaryna görä hususanda Türkmenbaşy şäheriniň ençime döwlet edaraty iş şäherlerine dar köýnekli işe barmagy şeýle hem göwsüni uly görkezýän içki giýimleri ulanmagy gadagan etdi. Türkmen häkimetleri bu talaplarynyň sebäplerini destine resmi taýdan düşündirmedi. Ilkinji resmi düşündürüş iýun aýynyň ortalarynda peýda boldy. Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň mejlisiniň deputaty Serdar Arazow Türkmenistanda aýallary özüni çekejilik usullarynyň kosmetologiýa hyzmatlarynyň peýdalanmagynyň gadagan edilmeginiň sebäbini dowlat sanitariýa maksatlary bilen düşündirdi. Arazowyň aýdanlary Birleşik Milletler Guramasynyň Merkezi Aziýa ýurtlarynyň durunlukly ösüş maksatnamasy boýunça Almatyda geçirilen sammitine gatnaşan mahalynda özüne jurnalistler tarapyndan berilen sowala jogap boldy. Gazak metbuatyna görä türkmen deputaty şonda Türkmenistanda her bir aýalyň özüne öz ýakynlaryna hem çağalarynyň geljegine şonuň üçin ýurdunyň hem jemgyýetiniň geljegi üçin jogapkärçilikden habarly bolup ýaşaýanlygyny hem mälim etdi. Bellemeli ýeri türkmen häkimetleri jananlara soňky gödökçülügini ahlak uğruna hem gönükdirdi. Soňky aýlarda köçede öz adamsy bilen el tutuşyp ýören jananlar polisiýa tarapyndan saklandy we ahlak terbiýeti hakyndaky leksiýalary dinlemäge mejbur boldy. Jananlara awtoloklaryň öňündäki ýolukçy oturgujynda bolmak hem gadagan edildi. Türkmenistanyň Birleşik Milletler Guramasynyň aýallar geňeşiniň 3 ýyllyk agdalygynyň 1-nji ýylyna gabat gelen bu basyşlar Türkmenistanda häkimetiň çalışmagynyň we 40 ýaşlaryndaky Serdar Berdimuhammedowyň täze prezident bellenmeginiň ýa-da gabat geldi. Käbirler jananlara gödökçülügi prezidentiň aşy konservativ garaýşlary bilen hem düşündirdi. Aýallaryň daş keşfine gödökçülük meselesi Henidem hökümetiň üns merkezinde galýar. Habarçylaryň 1-nji awgustda beren maglumatlaryna görä ýa-ni ýakynda jananlaryň daş keşfi meselesi häkimetleriň Mary vilayatynyň dindarlary bilen geçiren ýöriti ýygnaklarynda hem gozaldy. Milli howpsuzlyk ministrliginiň iş şäherleriniň gatnaşmagynda geçirilen şol ýygnaklarda din wekillerinden ýyl içinde edýän wagtlarynda hususanda aýal gyzlaryň dar köýnek giýmezligine we kosmetika ulanmazlygyna ündemek talep edilipdir.